Türkmenistanda gowaça ekişi bilen bir hatarda buğdayı we beýleki owa hojuluk ekinlerine ýygy işlere şolsanda olara ösüş suwuny tutmak we ekinleri mineral dökünler bilen imitlendirmek çäreleri dowam edýär. Bu owa hojuluk işleriniň arasynda Mar welaýatyndaky gallaçy kärenetçiler nowatdaky gedek ekirançylyk suwlarynyň ýiti ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Suw ýetmezçiligi käbir kärenetçileriň özara dawalaşyp aýyplaşmagyna hem sebäp bolýar. Kärenetçileriň ekin meýdanlaryna suw ýetmeýär. Diňe kärende yerleri däl. Eýse daýhanlar öz işiklerindäki melleklerini hem suwaryp bilmeýärler. Ýaplarda suw ýok diýip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Ýaplara suw gelen mahaly owa ýaşaýjylary şol sanda kärenetçiler öz aralarynda nowat belläp ekirançylyk yerlerini suwarýarlar. Ýaplardan akýan suwuň çäkli bolmagy we suwuň köp kärenetçiniň ekin meýdanyna akyp ýetmezligi käbir daýhanlaryň özara dawalaşyp aýyplaşmagyna hem sebäp bolýar. Adamlar ekin meýdanlaryny biri-birinden öňürti suwarjak bolýarlar. Sebäbi suw ekirançylyk meýdanlarynyň ählisine ýetmeýär. Şol sebäpli iki goňşy kärenetçiniň özara söwüşmegi ýaly wakalarym bolýar Dip habarçy belledi. Sewitde ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi buğday meýdanlarynyň köp böleginde kadaly gögörüşiň alınmazlygyna hem sebäp bolýar. Maý aýynyň ahirinde buğdaylar eýýäm orulup başlanmaly. Eger suw ýetmezçiligi dowam etse, onda munyň başa barmajagy iki uçsuz diýip, marly kärenetçi munyň uwunyň bahasyna da täsir etmeginiň gaty mümkindigini belläp, onuň gymmatlamagyna garaşylýandygyny hem belledi. Türkmenistanda ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi ýyllar boyu problema bolmagynda galýar. Ýöne Adatlyň ýurdun dürli sewitlerindäki habarçylary şu ýyl bu meseleniň hasda ýiti duýulýandygyny aýdyp gelýärler. Martyň ortalarynda Mardak habarçymyz welaýatyň çäklerindäki gallaçy kärenetçileriň ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiliginden şikaýet edýändigini we şu sebäpli buğday meýdanlarynyň köp böleginde kadaly gögörüşiň alynmandygyny gürrüň berdi. Şu ýepde bolsa Liwap welaýatynda kärenetçi daýhanlaryň ekin meýdanlaryny suwarmak üçin öz maddi serişdeleriniň hasabyna elektrik suw nasoslaryny oturdup, guýulardan suw çekmäge mejbur bolýandygy habar berildi. Bu habarlaryň arasynda bilermenler Owganstanda gurulýan Kuştepe kanalynyň işe girdilmeginiň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ilkinji nowatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň suw üçünçiligine howp saljakdygyny duýdurýarlar. Bu meseleden eýsem betbagtçylyk bolar. Kanalyň gurulmagy bilen Amy derýanyň suwunyň 12-15% azalan halatyny suw ýetmezçiligi häzirki derejeden 50% güýçlenip biler. Diýip Türkmenistanly hidrogeologiýa boýunça bilermen anonimlik şertinde 30 martda aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda ýyllar boyu dowam edýän ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiligini we munyň daýhanlara şeýlede owa hojuluk ekinlerine ýetirýän täsirlerini açaçan boyun alman gelýärler. Ýöne ýurtda suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gözegçilikde saklamak meselesiniň prezident derejesinde tekrarlanylmagy häkimetleriň bu problemany gytaklaýyn bolsa-da boyun alýandygyny görkezýär. Türkmenistan şu ýyl 580 000 hektar meýdandan 1.250 000 tonna palta hasylyny ýygnamagy we buğday üçin bölünip berilen 690 000 hektar meýdandan 1.400 000 tonna galla hasylyny almagy göz öňünde tutýar.